regionlaryň käbirini ýaşullaryň inni goga çekip başlatan bolýar diýip telewizion üçin ak bata bermek netijesinde Türkmenistan nowatdaky goga çekişine başlady. Ekin meýdanlaryna döwlet telewizionyny prezidentiň patatyndan soň beriljek watan habarlar üçin ekiş sahnalary ýazg edilýär. Adatlyň yerli habarçylarynyň bu maglumaty prezidentiň ýene bir gedek owa senagat pudugynyň işinden nägilenip gülren wagtyna gawat geldi. Gurbangul Berdimuhammedow 23 martda geçiren video çekildi maslahatyny owa hozurlygyna jogap berýän ornwasarynyň we welayet häkimleriniň hasabatlaryny dinledi. Tadahanyň ýazmagyna görä, ol ýene bir gedek owa senagat toplumyny alınıp barlayan işlere nägileligini bildirdi. Döwlet taşypanynyň sözlerine görä, bu pudokdaky esas problemi ekinleri agrotehnik kadalar esasynda yeterlik derejede ýygy edilmezligi bilen bagly. Ýöne prezident daýhanlaryň öz ekinlerini yeterlik derejede ýygy etmezlikleriniň anyk sebäplerini ağırlaşmaktan saklandy we bir näçe tawşyryk bermek bilen çäklendi. Geçen ýyl Türkmenistan resmi maglumaty görä paýta polanyny dolan hem bolsa azatlygyň habarçylary ýyl başyndan suw, dökün, tehnika ýetmezçiligi, soň güle duran gogaçylaryň ziýanly möýrmöjeklerin öňünde goragsız galyşy barada ýygyderli habar berdiler. Şeýle-de 2019-njy ýyl Berdimuhammedowyň olarky owuzlyk reformalarynyň netijesiz bolanlygyny boyun alyp, täze reformalary agran etmek bilen başlandy we ol reformalardan daýhanlaryň ýagdaýlarynyň we girdejileriniň nähili gowlanýanlygy belli bolmagy galýar.